Neme? Ýok, ýok. Aslynda şol welin ýöne edil bize geregi ýok seniň. Näme diýdiň? Gaýnak diýdik. Ýöne gaýnak. Gaýnak, iki sany bakar boldy. Näme kofe? Dostum, hiç kofe sizde ýok diýdik-a. Biz öz kofýamyzy ýanymyzda bilen oturýas. Boldumy? Boldy, boldy. Budan. Bu üýtgeşik kofe, ha? Atam paketdan çykdy da golduňyzy. Hiç zat görünme ýekeje şu jady içip gör. Golden Eagle. Bara öňde alyp satyn alaý.